Salam, hormatly watandaşlar. Bugün bizim söhbetleşigimiziň temasy gaty uzak döwürde bolup geçen wakalar bilen, meniň durmuşymda bolup geçen wakalar bilen baglanyşykly boljak. Şonuň üçin biraz yarım saatlyk gepleşik bolman, uzakrak bolmagy mümkin. Şonuň üçin öňünden sizden ötünç soraýan wagtyňyzy, ýa gymmatly wagtyňyzy maňa sarf edýäňiz üçin. Bu gurrun näme barada gidýär, ýa näme barada gitjek? Ilkinji nowatda ine şol adamyň eden çykyşlaryny sizin dikkatyňize ýetireli, siz görün, diňläň, soňra men ýyzym dowam etdiren. Men öň bir halma süýün fazla çykyş etdim, şonuň üstüne bir goşmaşy aýtjakladym bana. 92-nji ýylda aprel aýlarynda men normatar bolup işlep ýörke şuňa bir ýagdaý boldy. Maral taýapdan bir öz işgäri en maşgala bilen şoňa azar berip orapdyr. Munyň azarlary gurruny munyň adamsyna öwümrat ýetip bir özüniň aw tüpen bilen gelip munyň oturan kabinetinde halmyrady. Tüpen çenep qıssanyny ay bir gyzyl gyýkyly edip bolan nur äpşeden aşyk bolup eýle ornup onda da Nurmurat onu atypdyr. Nu aýagyna çähel degmen gepin geldi. Namasyna deýlen adam Nurmurat faşonyny atyp öldürdi mahzap edip gidipdir. Bunga da bolan zat ýok, bir 5 gün больницада ýatdy, Kyllarbadyň merkezi больницасy diýilerde barlar. Şonda ýatdy. Bana başlyk diýip meni çağırıp ay men özüm bejertmeden bolana, ay men şuňa ýagdaýym diýip Moskwa diýip gitdi. Şo gidişine çağalaram onuň ýygynyň soň gitdiler. Ne şuňa binamyz. Men bu arada soň ýokary sebeden o wagtlar ýokary sebet diýilirdi. Onuň mejlisine baryp men munyň mejlisde deputatlykdan aýrmalym, ýan sonra çykanda meni çağırdylar. Näme boldy maňa diýip, seniň işgäriň sen aýt diýdiler. İş boýunça mı, ya durmuşy boýunça mı, näme boýunça muny işden aýrmaly. Deputatlykdan öçürmeli. Onu nädem diňe moral tarapdan bozuklyk boýunça öçürmeli. Öwelmuratow diýen namasyna deýlen üçin şonu atdy diýdi. Öwelmuratow boldy, başga biren bolsa şoňa eder diýdi. Bir namus adam diýdi. Moral tarapdan bozuk adam. Şonuň üçin men deputatdan men çykyş etdim. Ýokary sebeden mejlisinde öňüne çykyş etdim 92-nji ýylyň iýun aýynda. Ne şuňa adam. Men bu arada aýtmasam bolanok meniň borjum şunu aýtmak. O SSR'im dargajak bolup ýörgen ýyllary. Bu kimiň sesi gatyrak çyksa, şoňky dinleýän wagty, ol şo wagtlar owany gatnaşan ýigitlerin, internasional ýigitlerin bärde Kyllarbatda komitetiniň başlygy bolup ýör. O dili uzun. Bunu meni özüm deputat görkezjek bolup şol ýanky internasional sergitlerin eskergen adamdan özünü görkezip halansa da halanmasa da gyýkyly bilen o adam kim gatyrak gyýgasa şonu dinlenni. Ýanky eskerlen adyna şowdam bagdalaryndan aşgabatdan ýokary sebeden deputaty. Näde boljak bolup duran adam bu eskerlen öňüne düşüp, "Näme o tawar gerek, bu gerek" alýan adyny getirip alyp, o da durum tawary internasional eskerlere bir uzun görkedelim bolsa, galanlaryň hemmesini faýla boljak uçastaklarda satdyryp, ine öz adyny öňe çykaryp, şeýtirip deputat boldy. Meniň deputat bolşuny bilýär. Onuň gylmy bilim boýunça hiç derejem ýok. Bunyň diňe dili bar. Yalan söz bar, dili bar. Rus dilinde de Türkmen dilinde de anini arasda geplep ýör, ýazdyýsan ýaz bilýän adam ýok. Şoň ýaladım. Owany gitdi, owany giden zady bir sapar şo bilgin aňyr berdat owanyň içine äkidip gelipdir bolly kerwen bilen. Ne bu owany gidip gatnaşanam şol gören adam şol, başga gören zady ýok. O özüni dinlesen, ay men utada anykdym, ay ämetdim, ulurun edip ýör. Bunyň haýsy bir gepini dinleje. 91-nji ýylyň noýabrynda dany bir maňa orunbasar bolup galdy. Ne 4-5 aýlap muňa işlemeli boldyk. 92-nji ýylyň aprel aýynda muny Maratow diýen bir ýigit kabinetinde Türkiýe gelip tüpen bilen atdy. Bu ýagdaýlary menden soralanda men hem ökşä düşündirdim.
Bu ýagdaý onuň işi boýunça da däl. Ya bir iş bitiren boýunça da däl. Bir özüniň adam käşiligini pesligi bilen maral taýypdyň, bozoklygy bilen dereginde bir adam käşilikde pes adam. Ýekin dinlenýän adam da ýöne bir gaty sesi bilen şu gurrumy bilen bol bir zat eşden zatyn onusta çiğişirmek bilen alan ýoly mı? Başga eden zady ýok. Şu adam men tanaşym şeýle. Ne vatandaşla gören bolsaňyz, men size şu adam bilen tanışadyn. Ol adamyň ady Hudaý Guly, familiýasy İşan Guly, gyzlar batda dogulun, şu taýda ýaşan, häzirim şu taýda öýü bar, Aşgabatda da bar, çağlary beýlekde we garat. Kiçi maşgala däl. Inni men onu nerden tanýan? Ikimizden bir şäherde dogulun. Ýöne ol menden bilşime göre menden 12-15 ýaş uladym. Men bilýän zadym şo 80-nji ýylyň ortasyny şo onuň ady Hudaý Guly familiýasy İşan Guly şo medet gyzlar badyň bankyny başlyk bolup işleýän döwrün mene ýen bilýän. Ol nädip gyzlar bada ýa-ni şol banka başlyk bolup geldi. Ilmi bilenmi, düşünjesi bilenmi, bilimi bilenmi? Yok. Onun doğan oğlanı Yağmur Öwezov diýilýän ýigit şol döwür Türkmenistanyň Gosplananyň başlygy. Gosplanam diýilýän zat edara bolar ministerlik Türkmenistanyň 5 ýyl, 3 ýyl, 1 ýyl etmeli işleriň planyny düzýär. Şol edara ýa şol ministerlik. Şonuň başlygy Yağmur Öwezov. Mene ýa Hudaý Guly, İşan Gulyň doğan oğlany ýakynlarynaş. Ine şonuň üstü bilen Hudaý Guly, İşan Guly gyzlar boldun. Ýeketäk bankynyň hojaýyny bolup işlen. 80-nji ýylyň ortasyndan men bilýänim şol. Ine bankdan soňra mene Niýazyň rekomendasiýasy bilen ýa beren buýrugy bilen ýa Kapyň sesini edilen görüňdeşlikden soňra Hudaý Gulyny Nebitdagy ýa-ni şol döwür Balkan oblasty ýa Balkan welaýaty döredildi 92-nji ýylda. 91-iň aýagyny 92 başyny 91-de o. Şonda Hudaý Gulyny Niýaz Balkan welaýat başlygynyň birinji orunmasary edip Nebitdagy oglatdy. Ol häzir kady Balkanabad 90-njy ýylda bolsa gerek men şu anyk ýadymda da ýöne şol döwür Balkan welaýatynyň baş tutany ýa şol döwür oblast ýol başçysy diýdik, soňra welaýat häkimi Recep Puhanow gapdalyny birinji orunmasary edip Niýaz uğratdy. Näme üçin uğratdy? Men häzir soňra aýdyp geçerim. Enne şol karalykda 90-njy ýyl bilen 92-nji ýylyň may aýynyň 21-ne çeldi. Tämen atylýança şol döwürde ýa-ni Hudaý Guly, İşan Guly 91-nji ýylyň noýabr aýyna çeldi. Şol Balkan oblast tabii 90-njy ýylda döredildi. Şondan ta noýabr aýyna çeldi ýyl ýarymlap 2 ýyl bolay wagt şol Balkanyny Recep Puhanowyň birinji orunmasary bolup işledi. Näme işler ýerine ýetirdi o taýda? Hudaý Gulyň esasy etmeli işi şo taýda Balkanyny ýomut tire taýpalar öz arasyny näme iş bilen meşgul bolýar? Kim kimi ýigrenýär, kim kimiň aýagyny nasylşýar, kim nähil ogurlyk edýär? Kim Niýaz wong töwre barada näme gep gurrun ýaradýar? Ine şolary eşidip, şolary dinläp, şolaryň habaryny ine günnelik Aşgabatda Niýazyň kabulhanasyna ýetirip oturan adamyň ady Hudaý Guly İşan Guly. Ondan nezip bolsa ýurda baramyzda şo KGB-niň arhiw açylsyn diýenim şondan. Ine şol adam şol ýaly ine şolçuluk işi bilen meşgulan öz wezipesini saklan. Wezipesini saklamagy onda esas bar, SSR döwrü eden ogurlugy bar vatandaşlyk.
bankın başlığı diýmek, SSR döwründe diýmek. Sen şu bütün şäheri hem de rayon ýa-da biz şäher ondan daşynan rayon var. Indi şu başlan şu günün dili bilen aýtsak etrap. Ine şu ikisini şu taýda näçe edara ýanky kalhoz, savhoz, bir ýerde gurama bar bolsa, şolar hemmejigini pul bilen öpçine diýen ine şu ýanky bank, döwlet banky. Türkmenistanyň ýa-da SSR'ň döwlet banky. Olam şol bankyň başlygy. Ene şu taýda soraw ýa-da çykjak. Ha, bolsa bolupdyr bankyň başlygy aýlygyny alýandyr, başa nädip ol bankdan pul ogurulajak. Sebäp o taýda bankda bir köpüň hasaty geçen atdy. Emma perdan arasında başa oyun oynalıyor vatandaşlar. Ene edara yol başçıları da bolsun fabrik bolsun tikin mi fabrigi mi edara mi yol guruluşuk mi karatkan kızlar battı. O şäherde de o rayonda da bir topar kalkoz var, savkoz var. Bular hemmejine aylık tölemeli. Ene bankın başlygy aýdy, aýlygyň wagtyny aljak sen? O. Onda sen maňa her aýda meselem şu edare sen bana 200 manat ya sen ulrak zavod fabrik bolsaň onu 500 manat pul getirip ber şonu wagtyny alarsın aýly. O nädip ol bermeli ya edareň başlygy puly getir bankyň başlygyna. Öle adamlar ýazýarlar. Öle adam diýenim şol işlemeýän adamlaryň adyny, pasportyny, ýa-meseni rahmet defterçesini ýazýarlar öz edarasyna. Hamany şol adam şol edarada ýa haly fabrikde işleýär ýa zawodda. Ine şoň adyny da her aýda 140, 150, 200 manatdan ýazylypdyr aýlyk. Emma şol pullar bir golçakka terseli bilen akdy per aýda ondan şol bankyň başlygyny tawsyrýar. Ine size para. Kızlar batda gör näçe edara var. Men bilim sen aýdýan şu zatlar täzir edaralarda işlen ýolbaşçylar bir topary soň men ýandy men haçan hakim bolumda arz etdiler. Ine şular ýagdaý bar sen geldiň bol diýnaýdyk indi para berem zat o bankada. Elinden tutulmadyk ogurdal ýöne şol şu döwür başlyk bolalan hemmejigi öz ertmelji aý we aý muzdany ertip şol tawsyrmalji ýerini adam sana tawsyrýarlar, soňra edarasyna aýlyk alyp gidýär wagtyny. Ýogsa aýlyk 5 gün 10 gün 15 gün saklap bolýardy. Bir gezek saklarlar sen aýlygyny işgärlere bermän, iki gezek soň üçüncü gezek işgärler talap edip başlaýar. Başlyk bilen bizim aýlygymy tölenýär, çağrylymyz eklemäge ýagdaýymyz ýokdur. Ondan bilen kommunistler sabranyasy ýygyna bolýardy, ýanky başlyk pyzyk goýberýär işini. O gerekmi? Yok, hiç başlığı gerek. Onun için öyle adam ýazýar bir kısanyň, şoň adyny ýazylan pulum ertip bankyň başlygyny tawsyrýar. Vesselam. Ine şeýdip, ine Hudaý oly, İşan oly pulluju wezipede bilemek men näçe işlerini men bilýärmi 7-8 ýyl şu taýda bankda başlyk bolan. Olam din on arkasyna duran Aşgabatda ýanky planlaşdyryş ministrligiň başlygy öz garyndaşy dogan oglany Ýagmyr Ewez. Ene ikizi çatlaşdyk. Ene barik gaýdýar. Ýanky Balkan welaýatyny döretmek barada teklip bilen ýokarsa wedin parlamentiň öňüne çykyş eden men. Hemen ýanky geldi Mehmet dir Beg Mehmet Beljigaly ýa-da Beg Mehmet geldi Mehmet sen şol jebelli ýaşuly. Ene şulo bolup Balkanda keltmek barada proýekt bilen ýokarsa wedin öňüne aşgabatda çykyş etdi. O sebäp 90-njy ýyla çeldi Türkmenistanyň Krasnovodsk oblasty 73-nji ýylda ýapylýar. 17 ýyllar bir şol şäherler, raýonlar, ýemeler hemmeji respublikan tabylygyna şäher ýa raýon ýaýdylar. Öz başlyklyk bu welayet statusymyz ýokdy biziň ýa oblast. Şonu dörede ene iki adam yok welayetdana ene Beg Mehmet ağa bilen men Aşgabatda da geldi Mehmet Erdir şol ýanky men ýollaşym diýip ozar görüň berenim var. Bir topar ýanky kanunçylyk işleri hem öwreden hem şoluň nusgasyny ýazmagy kömek eden ýigit şol. Ene şeýdip biz welaýaty döretdik strukturany. Ondan soňra başlyk edip goýmaly mesele gelende men teklip etdim Beg Mehmet agany, Begzig agany. Niyazam onu goýmatda oň ornuna Recep Mehmet Puhanowy getirip goýdy. Puhanowyň taryhy üýtgeşip onu wagty gelen aýdyp beren. Ana
Özüne göre adam sotayda koydu, şonu ornmasar edip Hudaý gullyny dikdi emani. Yani şu banktan ayırıp. Näme üçin? Sebäp Puhanowa gözegçi gerek nebtada. Näme iş bilen meşgul bolýar. Sebäp şu olar bir näçe görüňlerim daýdandyr şu nebtada, ýani şu şäherde esasan şu İkisani yomutlan iki ulu taýpasym tiresim men bu zatlardan uzakda adam bolandan ýöne bilşimýänler. Şu Ataway Japarway diýen dawasy bar bolan uzakdan mer onlar çyllyň dowamyn. Şolaň haýsy bir başlyk bolsa beýlek saýagyndan atylşýardy. Ondan bula näme bilen meşgul bolýar, Niyaz barada ýa Aşgabat barada näme teklip edilýär. Ondan şonu şogullamak üçin ýanky Hudaý goly İşan Olifi, Niyaz, Yürüyta, Nevittarı, şu birinci orun meselede vuru diye. Oğlum, şu bardağıtları şu tayda üstüne koşup, o Niyaz'ı yetiriyor, yine birini nevi doğrulap yiyorlar, veşkalar öz arasında paylaşacak bolýarlar, yine Balkan'ı Türkmenistan'dan ayıracak bolýarlar, o yine şu günahkar, yine bebi, yine şular yani, yine şugulçu, yine şol işleri yerine yetirir. Da şol 91-nji ýylyň ýanky 91-nji ýylyň noýabryna çeldi bolsa gerek. Hawa. Şol Balkanyny birinji ornmasary bolup işledi. Soňra näme boldy? Ol ýeközi gelen atdy. Otak. Odur şol ýağmur öwüzüň üstü bilen ol şol öz tiredeşlerini wezipeleri çekýän eken. Tiredeşler diýänmem şular ýanky ýere gelýip beren şol gyzlar botda uly tireleriň biri ulusy diýmän uly tireler teke tireleriň ulusynyň biri ine şular jebeller. Şol jebeller bir-birini çekip bir hana minister boldy soň onu getirip banka goýa beýleksin getirip ine Krasnovoz şäheriniň öňkü Krasnovoz soňra Türkmenman şäheriniň birinji hakimi Çary Öwezgaliçow ine şolong tohumy şolaryň ine doganaryny naşy. Ol näme bilen özüni tanıtdy? Ama ilkinji bol Türkmenistanyň şäheriň adyny üýtgetmek teklip edip şo şäherede Niyazyň adyny dakmak teklip eden ine tanyş bolun Çary Öwezgaliçow. Öňkü Krasnovoz şäheriniň adyny üýtgedip Türkmenmaşy diýip takalyn diýdi. Ýallaklap edilen iş şol Krasnovoz şondan soňra şoň teklibi bilen hawa. Krasnovoz şäheri Türkmenmaşy boldy. Ýöne onda da uzak saklanmady sebäp eýem kekirdigine menip başladylar sebäp Krasnovozkyň nebi tagaytydan işleýän zawodyny edilen ogurluklar şo ýyllar görseň o döwür olar ýaly ogurluk üçin atuw jazasy bardy ýa 15 ýyl 13 ýyl hawa. Şoň üçin ogurlugyny edip soňra men ýaramak diýip ardasyny ýazyp işden açyp gitdi Çary Öwezgaliçow. Ýöne oň ornuny başga bir ýigidi bassalar. Onun bar anna gelipdi. Ine bilen tohum birleşik şundan gelip çykýan. Indi näme boldy? Ýani häzir dolan päştaýda biz gyzlarga da gelmeli bolýasy. Ýa ilk başta Nevitdagy utaraly. Şol döwür Nevitdagda ýanky Puhanow, Recep Mehmet Puhanow şol birinji wezipe bellenýär. Şol wezipe Niyaz onu belleýär, şo ýemany Beg Mehmet geldi Mehmet ertmezlik üçin olsa men deputat kardeşim yoldaşym şol aýdanlar odur öňkü çykyşlarynda iň bir aýrytly adamdan biri şol. Şol ertmezlik üçin şoňa garşylyklaýyn Recep Mehmet Puhanow Gyzyl Etrekde odur şol raykom bolan getirip şo tak goýardy. Indi oňa gatdalyna şogulça edip ýanky şo suratda görüp oturanyň bar ýa. Şol Hudaý goly, İşan goly şo taýda işleýär. Başga ýyllaryna şol Balkan welaýatynyň ýa oblastynyň ilkinji düzülen gününden başlap şo taýda Niyazyň gözegçisi, şogulçysy, KGB'nin mene ýemesi taýyn agenti diýär, göze görünmeýän agenti bolup işler ine Hudaý goly. İşan goly. Ine wagty barany ýurda baramyzy dokumental şol atlan sugutnamasy ediler. Indi näme bar?
Hudaýly yerden ýaka çykanaga ol şol ýa kızlar batdy, doğumlaryny başlarken şu bankyň başlygy bolanny. Indi kızlar batdy, o bul Patrep Soýuz diýen bir gurumy bar. Ya edar. Ol näme diýmek? O bul Patrep Soýuz diýmek alyjylar jemgyýeti. Şoň welayet alyjylar jemgyýeti bar. Şäher alyjylar jemgyýeti bar kızlar batdy. Soň ýanky rayon alyjylar jemgyýeti bar kızlar batdy. Indi şu bütün o oblastda ýanky Balkan welaýatyna hyzmat edýän jemgyýetiň hemme ysklady ýa gelýän haritlaryň hemmesi kızlar batdy düşleýärdi. Soňra paýlanýan Krasnovoda näçe gitmeli, ne bitdagy gazynjygy kızlar batdy garrygala, Gyzyl Etrege, Esengula, nire näme gitmeli bolsa, şol badadan, şol yskylatlardan gidýär. Şol ysklady ýöredýän daşynny duran mafiya ýol başçysy ýene de ýanky Hudaýly işan bolup şu yskladyň içinde ýol başçylyk edýän ýa gödekçilik edýän onuň öz agasy kakasynyň dogany Nazar ağa diýdi ýa Nazar Jebeli diýär. Ine şol taýda Aftalapka sorup ýanky harit gatnadymy emma esasy zat şol haritlaryny ýa diýär, kime gitmeli, nähil bolmaly, kim aýagyny gyşyk basýar, dogry basýar, kim wagtyny getirmeli, tapşyrmaly, muzdum tapşyrýar ýa ýok, ine şol zatlara gödekçilik edýän Nazar Jebeli. Şoň agasy Hudaýly. Ol mal ýok, dünýäni täzeledi. Bir döwür ýöne şol döwürde ýanky 90-njy ýyllarda ine şol Oblastnoy Patrep Soýuzy, ýanky welayet Patrep ýanky alyjylar jemgyýetini ine goýulanandan, daşyndan gödekçilik goýulanandan ine şol Nazar Jebeli diýilýän ýaşyly. Onun başgada ýene de men bir inesi bar, Hudaýly oňa ýanky çary diýerdiler, olam şo taýda Patrep Soýuz diýişdi. Ol o taýda näme iş bilen meşgul bolýar, kime gödekçilik etdi, onçasyny aýdyp biljekkä, ýöne näçe bolly men onçasyny aýdyp biljekkä, o pully meselede esasy iş alyp baryn şol Nazar Jebeli şolun öz ýaşulsy. Emma çary näme iş bilen meşgul bolýar, Patrep Soýuzyň içinde onçasyny bilemek, ýöne Jebelleriň köpüsi şol Patrep Soýuzyň içinde daşyny, töweregini işlänli bolaýan. Indi ýanky Patrep Soýuzdan bunu ýene şol ýanky çörekli ýerden öýüdi gitse-de gödekçiligini şol ýaşulsyny tapşyryp ol ýanky Nebitdagda turdy da. Hundaý bolup. Nebitdagda näme bar? Nebitdagda şol Gyllarbatyň bazasyny ýanky şol Patrep Soýuzy Gyllarbatdan göçürip Nebitdaga gitdiler. Näme üçin? Sebäp Nebitdag indi welayet boldy. Şu welayetde bolsun şo yskylatlar diýip Gyllarbatdan göçürip Nebitdaga geçirdiler şolun kantory bilen. Ondan Hudaýly şo taýda hem Nebitdagda düzedip ýöretmeli boldy da bärde garnaşlaryna alyp gidebiljek. Sebäp Nebitdag täze şäher, täze ýer, o taýda ine dürli milletleriň ýaşaýan ýeri, ondan ol Gyllarbatdan öz ähli dogany arnaşyny getirip bol welayet strukturasyny sen nädip işletjek bir wagt. Onu kim kabul etjek? O taýda aklylar adam dälmi? Ine şular ýaly meseleler ýüze çykansa ýanky ol şo taýda diňe akiden adamlary barda. Şol Gyllarbatda ozor şol şäher ýanky alyjylar jemgyýetiniň başlygy bardy. Hatyja Ataýewa diýip. Bir ikinciden soňra şo ýerini Hatyjadan soňra şo wezipäni ýerine ýetiren Toýmurat Abaýew diýip bir ýigdimiz bardy. Iki şol ikisini ýanky Patrep Soýuzyň ady bilen, üssü bilen Nebitdagda şu taýda täze döredilen baza Hatyjany başlyk edip goýýarlar. Toýmuradym Gyllarbatyň ýanky şäher alyjylar jemgyýetiniň başlygyny boşatdyryp, äkidip Nebitdagda şu taýda ysklady başlyk edip goýýar. Hudaýly neden oýnup? Näme üçin Hatyja? Sebäp Hatyja Ataýewa ol bir ýanky ýetimlikde bolan çagy ony ejesi ir ýogalan bir köçäň urny ýaşadyk. Onu diňe kakasy ýa bizde aýyş bir Gyllarbatly aýşy dädesi terbiýe beren. Iki dogan olar. Bir körpe jigiz bar, o ýerden onu Hatyjada da ejesi hakyky şol ýanky türkmen gyzy gelni Hatyjan dädesi o ýanky Eýranyň elen Kürtlerden.
şol uruş ýyllaryna galyp bene şeýdip ululan maşgalada dogulun çağa. Muň arkasynda durjak adam ýok Hatice. Şoň üçin taýak taňyrty wezipe dip Hatice'ni mellälerde birden ogurluk zat bolsa hemme günen şoň üstüne atmaly. Onuň arkasynda durjak dogan arnaşy ýok. Şuları alhasap bilen Hatice'ni velayet ýa-ni alyjylar jemgyýetini başlyk edip goýýan. Sonra bir alyjylar jemgyýeti barada aýtmagym gerek. Bu näme jemgyýeti? Bu Türkmenistany öpçün edýän esasy jemgyýet alyjylar jemgyýeti. O ýerni şäherlerin köp bölügini. O diňe Aşgabady şol ýa-ni Sowda ministrligi öpçün edýän bolmasa galan hemme öpçünçilik esasan şol ýa-ni kooperativni ýa-ni alyjylar jemgyýetiniň üstü bilen geçýärdi. Oňam şol döwür men bilýän döwrüň birinji başlygy ýemedi ýa-ni on sonra ilçi bolup Moskwa uğradıldı. Son onun niyaz wezipesinden aýyrdy. Güne adi adyma şonu meştaýda edip beren. Ýöne şu sisteman işleýişi şeýle. Bular mesela Xitaydan pambark mata getirýärler. Men içinden öwrendim de sisteman bilemsen aýdy. Milyon metr mata getirýärler. Pambark mata şol döwür gyzgellerimiň höwes bilen geýýän zady. Belki şuma adam şol. Seretseňiz ene kinolarda, arhivlerde bad. Şol döwrüň ähli gelin gyzy, tapy bilmez, ýeti bilmez matasy ýa köýneklige şol pambark mata diýilýän. Olam Hitaýdan ýa-da Ýaponiýadan getirilýär. Şonu getirilerligi üçin Niýazgyly Nurgulyjew ene üstünden düşdüm. Şol ilkinji şol men bilýän döwrüň Patrep Saýudyň başlygy. Şol gelýär bol. Ondan şol birinji orunmasary bar, Halnazar. Soň ol Moskwada ilçi boldy. Onuň mäder familiýasyny tapar. Halnazaryň buyrugy bilen ýa-ni 5 welaýatyň ýa-ni alyjylar jemgyýetine o bol Patrep Saýudlary paýlanýar şol. Aýdaýly 1 milyon metr mata geldi. Ýa-ni pambark mata. Şonu 200 miňden 5 welaýatda şol döwür oblastda paýlaýarlar. Ondan şol aýdy. Başlygyň Ştaýda muzdy 1 manat. SSR'ň döwrü. 1 milyon metr matadan, ene 1 milyon manat eýär şo Patrep Saýudyň baş ofisine Aşgabada baraýmaly. 1 manat her metrde. Bollugy turdy gepem ýok görülmem. Inne aýdaýly 5 oblastdan bölünip berilende 200 000 metr mata gelip Gyzlarbadyň bazasyna düşýär. Ýa-ni Kabul Patrep Saýudy. Inne näme etmeli? Olar eýem 1 manada otaq uğratmaly. Eýem 1 milyony 5'e bersen 200 000 manada rubl nerden tapjaksy bilýärmi? 200 000 rubl gadanmak üçin Türkmenistany näçe adam edarada işläp onlarça ýyllap berdikmeli. Bular näme diýerler? Şu ýa-ni berilmeli her 1 metr mataň üstüne öýlerim ýene 9 manat goýýar. Onuň satdyrýarlar. Kime? Şol aftalavkaçylar bar, ýa-ni obalary maşynalarla bäme köp satýan ýa pırlavkan aşagyny mata marlan satýan ine şolary. Ikinciden magazin müdürlerini, dukan müdürlerini ine sana şu. Olaram alýada ýene de özüni, olaram öz narxan goýýar. 10 manatdan, 5 manatdan. Aşgabada barýan mata lükkeligini jygyrlykda satyldy, magazinlarda satylanda ýok şu. Aşgabada bölünip berilýän kvota öz aralarynda. Ine şeýdi, ýa şol gelen 1 milyon metr matadan ine bilen her biri ine şol birje gelen 1 milyon matadan bilen gazanýan puly her seniň gapysyna şol döwür ýörgüllü bolan bolga maşynyň bir kysanyna moýsan bolýar. Bidiňe bir ýere getirilýän harida aýdýan. Bir ýylyň dowamyna watan otak gör näçe milyon ýa milyard manatlyk harit gelýär Türkmenistana. Onu men ölçäp barlygy edip göremek ýöne pikir edip görün. Şo döwrüň ilaçsan ekleýän esasan şol Patrep Saýud. Ine şonuň ýa-ni oblast ýa welayet bölüminiň resmi däl müdiri ine
Hudaý ol işan ol. Gözökçüsü. Şo pullar nira gitdi, nira gitmeli, nira gelmeli. Hem bankda otur, o taýdan sagyýa edaralardan aýlyk üçin ýa-ni artykmyş pul alyp otur, şol aýlygyny wagtyny adamlara uğratmak üçin edaralary. Hem ene Patrap Soýuzy öz agasyny goýýar, bu gözökçü şo gelen haritler nira uğratmaly, näçeden satmaly. Ine o taýdan lükkeligine näçe pul gelýär, onu özünden başa bilýän adam ýok. Ýöne men bir bilýän zatym şol ýa-ni SSR'de şol Pavlovska reforma dip insanky pul çalşyk boldy. Şo taýda 50'lik manatlar, 100'lik manatlar, rublary ýa-ni bu ýörgünlükden aýyrdylar da. Ene şonna ene banklar edi bilen edip ene şo millioner bolarlaryň birini şol döwür. Ene SSR döwründe ilkinji millioner vilayetde aýdaýly şol oblastda ýa-ni Krasnovodsk oblastyň Balkan oblasty diýip aýdyn. Birinji ene dollary millioner ene şol Hudaý ol işan ol diýilen piyada. Ene onuň wagty gelende ýurda baramyda mufakatlar açyp görkezler. Täp oňa hyzmat eden adamlar, edara ýolbaşçylary olaň hemmesi ölüp giden. Enne şol ýa-ni Patrap Soýuzy meseleni dowam etsek, ýa-ni be Qızlarbatda ýa-ni şol ablasyny Patrap Soýuzy. Şoň ene Qızlarbatyň özüniň alyjylar jemgyýeti bar. Oň başlygy ýa-ni aýdyp geçdik şu Toýmurat Abaýew diýen ýigit. Ýigit diýen ol menden bir 5-6 ýaş belki 10 ýaş ulydyr şol döwür. Ene şol ondan ýa-ni raýon alyjylar jemgyýetiniň başlygyna da ýa-ni Bayram Niyaz Medetov diýerler. Ene näme diýär Hudaý ol bular oýundan çykarmak üçin? Olar on tiresi däller. Şoň ikisem ol ýigitler onuň tiresini degişleýär ýok. Ýön Sowet zamanyny akly, bilimi, gujury, gaýraty bilen şo wezipeleri ýeten adamlar diýip bilen. Men sebäp olar maşgalasyny tanýan, ikisiniň ejizlerini, kakalaryny halkyň içinde awraýdan peýdalanyp beren adamlar maşgalasyndan öňen bir ýigitler. Ende şol ýa-ni Bayram Niyazym ýa-ni raýon Patrap Soýuzynyň başlygy inisi berden ýazam şol raýonyna ýa-ni kalbasyny çek diýse şo kalbasadan inçe kalbasalary öňürüp çykaryp ilatdan etizat satynyp şondan kalbasany çykaryp äkidip aşgabadyň ilatyny kalbasa bilen öpçüneden ilkinji Türkmenistanly ine biznesmen şoň inisi berden ýaz Medetov. Onuň kiçisi bardy. Olaram ine ýa-ni Medet diýerler-de Medetov. Ine üçden olam şol Patrap Soýuzynyň sistemasyna aşpel bolup işler, naharhana power bolup, ol kakalar bir döwür hoja alan staly boýuna başlyk bolup işlerine şol powerçylygy ýa-ni nahar bir aşpeldi. Ine şo maşgaladan çykan. Mene näme diýerler? Ine Toýmurat Abaýew ine Qızlarbatda iň awraýly tanymal maşgalan agdasy. Bularym atkan maşgala, düýpli maşgala Qızlarbatda. Abaýewler diýden tanamayan adam ýok. İçinde Elmurat Moğollum, oğlum men okadan Moğollumdan beri. Şeýle halal işlän adamlar, halal diýsem dogry düşün, el arasy. Kim aýtsyn dinlenir menen çykyşlamaly. Şo taýda aýtsam Qızlarbatda kim Toýmurat Abaýewiň kapysyny kakyp sadaka berýän, ogul öýärýän, gyýy çykarýan, ine ýaşulymyz ýogulýa bir halta, 5 halta, 3 halta un gerek toýmy sowmady. Haýsy birin boş gaýtardy şol adam. Aydın barmy? Ine Toýmurat Abaýew bardy sorýan. Aydın, men aýdýanym ýalan bolsa ýazyn kommentde şonu. Şol adam bardy. 53-nji ýylda bolan oglun aýdýan Toýmurat ýalňyşmasam. Mene näme etdiler? Görse halkda emesi bar, sylagy bar, hormaty bar. Toýmurat Abaýew soňra men häkim bolup baranda bizde şol ýa-ni şäher Sowetynyň aýdaly şurasynyň awalary boldy da şo taýda şäherde bolýan zatlar barady. Hepde de bir gezek şo şuralar bolup üýüşüp maslahat ederdik. Ine ýetmez zatymyz şu nerden tapmaly. Ine şu zady getirdik, nädip şunu halka adaletli paýlap bermeli. Ine günümüz şo sebäp 90-njy ýyllarda bolan açlygyň öňüni almak üçin Qızlarbatda edilen işin bahasyny barynda halkdan sonra men oňa aýtmaýyn. Döşürüp ýaratmak gerekler bilýär adam.
nädip şu döwür ýaşalandy. Ya nädip şu döwürde halka nähir kömek pul iýmän we şol harydyň gelendi. Täp pul samany döndü. Pulun bar harit ýok almagy. Yani bu son höttesinden geldik. Diňe şäherde, diňe etrapda oblastdan hatta Aşgabatdan gelerdi kızlar vardı. Çilim almaga, karopkalar. Aşgabatda yok, kızlar vardı bar. Sen gidip SSR'i 4 güncün aylın getirmeliyin iş vardı. Eğer işleyecek bolsan, yolbaşı olacak bolsan öýde yatmalylar, lap tapmalylar. Ana şol döwre geldik. Ýöne şol döwür. Ýanky patrap saýudyň badasy var. Ýanky Hudaý ol, Eşan oluň şol tohum tiýjin ýanky eýeligeden ýa göderçiligeden badasyny içini süwseläýmeli. İçine hiç tat ýok halk üçin. Hatda şu aýna para sok bar. Kır ýumaşa döwür aýna para. Şonam gidip Aşgabatda ýakalaşyp, uruşup aşlyklanyp getirdim halka. Yalan bolsa hana aýtdylar. Ana halkdan sonra. Sebäp şol aladan etmeli adamlar diňe ogurlyk. Baza bir zat gelse ogurlaýarlar. Ýöne o taýda olaňam tumşugyny kakylly da. Goloýuna getirenler beýirmi. Diňe halkyň öz gatnaşmagyny köçe komitetleri döredil. Näme üçin keypine döredem da kızlar badyň her köçesinde komitet döredil. Şol ýaşaýan adamlar arasyndan awraýlysy, syýlarlysy gatnaşýar. Son köçelere paylap başladık. So sabınam, parasoğum, unum, şekerim, gandam. Ondan sonra yaşlılar özleri eýerlik edip so gelen haridi adamları öýme öý paylaýar, pulunu ýygnap getirip magazyna tapşyrýar. Şey dip ýaşadyk. Yalan mı? Soran adamlar. Ine bir döwür halk özüni özekle şoklar watdy. Ine şoňa garşy durany mene Hudaý ol Eşan ol. Sebäp ogurlara zat ýokdy. Men getiren harydymy halka özüm ýerleşdirýär. Gosplanın, Gosnabyň üstü bilen ol Bagram diýip bir ermeni vardy haramda. Şol Gosnaby, ýa Gosnap diýmek döwlet üçinçilik bazasy var Aşgabatda. Şoňa Moskwadan ýa SSR'de näme gelse ol paketini açman şular maşyny, ýük maşynlary ýükläp, ýa şol Kızlarbatyň deňinden alyp geçip şol Krasnovodskda ýa paroma mendirip deňiziň üstünden Amerika geçip Ermenistana uğrady oturup Wenezna. Meni maňa ýa ýol gözegçisi var, gaýyşnikler, Kızlarbatly şolar aýtdy. Halmurat diýdi, bulan edip oturan ogurluğu bolur ýalar. Biz diýdi giýjek önüne diýdi şu halky şu taýda bolsun diýip diýişdirne edip işläp ýörtdi boli. Sen getiren zatlaryny deňje paýlap bular diýdi tonulap, maşynlap, refrigeratorlap çykaryp atýlar aýurdynda. Şeýlemi hogo? Onda size buyruk tutun şulan hemmesini. Ene bir gün da bir hepde 10 günüň dowamyny 10 tane refrigerator üstü yüklü, haladinlikmi, yani kondisionermi, halimi, imitmi, Moskvadan gelen ol yankı tangırlı yağlarmi, konservirlerinin etmi. Hemmecen getirip mağazaylara döktürdün de halka sattırdın. Devlet narkından. Son şu pulunum devlet narkından hana iyidini Türkmenistan'ın Merkezi Bankı'na uğrattırdın. Hemen eden işim. Ondan bu oğurlar zat kalacak geldi. Bunam gördün ya. Ene şol yankı çıkışyndaýdy ya da Hudaý ol. Ay emne maňa orun masar bolup geldi dip. Näme ýalan söýledi? Ha? Hudaý ol. Ya şol GKÇP wakasyny Aşgabatda barıp şolun astavkasyny talap edip ýokary sebädiň öňüne aşlyk edende men şäheriň hakimidim. Ene şonu Niyaz balagyna goýup berip näme etjegini bilmän. Ene Kızlarbatda şäher hakimligi var, hem rayon ýa-ni owa hakimliginde Daştöwrebi. Etrap hakimligi. Şolun her bir öz başyna aýratyn. Mene şäher hakimliginiň başlygy o ýa-ni ýa-ni beýleki Eşan Ulyp bardyr, Bäherdelligi. Olap ýa-ni rayon hakimliginiň başlygy. O bir benne maňa degen Hudaý ursun diýip oturan benne Bäherdel şeýle ýumşak gigit. Onun maňa garşylyk ýap ýeme bolmajagyny bilen täp ol gelip maňa gön aýtdy da Hanmurat diýdi. Niýasyň maňa beren tapşyrygy bar, sen şuňa göz gulak bolsaryt bir zat bolsa maňa aýdarsyň diýip. Men näde halal süýdemi ulanyň ogly men ol işler etjek gelip. Aýnazar Eşan Ulyp. Ene adyny tapdym Bäherdelle ýigit. Bilemek bar bu gün durmuşda ýok mene ýygyny galyn doganlary iniler hemmejig bardyr. Ene
Şeýle ine men görün ilkinji ine halka rakipli ýol başlaryň bir şonu aýnadar işanly. Bäherdelliği. Ine şundan soň şeýdip ýuwaşlyk bilen bilinkiler şol bilinkiler diýende şol ýarky şäheriň emese Patrep saýýulynyň başlaryň Hudaý ulyna otaga gitdiler. Yemenim bu rayon alıcılar cemiyetinin başlığı hadır familyası Bayram Niyaz Yemenim Medyatov'um son Hudaý ulumyny türme bastırdı. Kemçiligi vardı. Onu ayırmadılar. O hocalaly ýigit bolan soň hojalardan bolmalydy. Ben diýjek bolýan adam bağışlan, men ömrümde şu Türkmenne tire paradlygyň bardygyny gören ýa bilen adamda men şeýle hakykatdanam internasional şäherde, internasional maşgalada her bir adama insan hökmüni garalayan maşgalada ulalança. Onun üçin ýöne şutaýda aýtmaly ýeri Hudaý uly ýaly. Tire para şunu ýaly miskin sokar içinden getiren adam men eni durmuşumda gören ýerim ýok. Yüzüne gülüp bakka ýeňteňdenem ene naýda sokka diýilýän şol. Şol ýoksam bir ýanky Bayram Niyaz, Berdi Niyaz, onsoň ol Medetler näme ýamanlyk etdi Hudaý uly? Ýok, hiç de demedi. Ýöne şolun ulagasy ýanky rayon alyjylar jemgyýetiniň başlygy bolan üçin şonu aýryp ýerine özünkini goýmaly. Bularyň hojagalaly. Kızlarbadyň etegini 30-35 kilometr aňyryndak owada. Bayram Niyazy kemçilik tapdyryp eşini türmäge bastyrýany. Soňam şunu türmäge bastyryn, ýanky Hatice Ataýewa diýip terit bilen tapýan watandaşlar. Hatice Ataýewa diýip ýanky şu Bayram Niyazyň körpe enesi ýanky Mededaga ýanky Medetow habar ýetirýär da gapdarlar. Ine sen agaňy türmäge bastyran şol Hatice diýip. Bilen barıp Hatice'ni tüpöňleýär. Bular oyun oynayan oyunu şu. Täp Hudaý ulyam öwrenen adam tüpöňlemän. Menem atdyran şo. Onu mene sorag bar endi. Ona geler dedi. Diýjek bolýan adam şo Hatice'ni eýesiz görüp, ennersiz görüp, onu sorajak adam ýok diýip, ine etdiren oyunu şol. Hatice'den hem diýinli ola atylanan soň gaçyp gidýär aşgybady. Işin merekkä hiç adam diýip, ine ýanky Bayram Niyaz Medyatov'un türmäge basyldy we türmede de ölük galdy şo taýda. Beýleki inisem ondan keçsem ýanky bir näme to Berdi Niyaz Medyatov'um olam şo gömürtük ýagdaýda ölü tapylýar. Biri diýär terýekden peredoz bolupdyr beýlekisi zäherläpdirler. Onçosun bilemde gerek bolsa ýurda baramyzda ekshumasiýa edip ene ýanky barlardan geçirse bor jesedin galynlaryny. Ene şol. Onu Toymurad Abaýew şoňaly boldy. Ona aketdi. İşinden aýyrdylar. Kızlar wattaky oturan gözipesinden abraýyndan düşürdiler de aketdiler. 4-5 ay ýanky Ablasnoy bazada nebitdagda işlediler. O taýdan kowuk goýberdiler. Hemmesini aňyrsyna duran ene Hudaý uly. Bilem öýüne gelip ýaşygyt o döwür. Bolsa şo döwür ýanky menden 4-5 40-45 ýaşyndaky ýigit. İşem mermediler şuna hiç da öýünde çüýra böldi şol Toymurad neresi. Yüreginden tutup haýsy gulaňyz bilen eşitýän bolsaňyz eşitin. Onu kim günäkär? Toymuradyň dogan oglany ýanky şo öwes konteyner plaşatkan başlygydy kızlar batdy. Şol men haýsym moýunça şol diviziýadan adamlar göçüp gidýär, ofiserler üstümde goşak bize gitmäge konteyner ýok. Bolmasa 3-4 adama birlikde bir wagon berin biz goşumyz ozalama zat ýok. O garnizonyň bu garnizonyna göçüp şular akitme kömek torýar, kömek edin diýip. Men şäher hakimi çözmeli. Haýşetdim öwedagadan ýaşy şular ýa. Bu konteyner ma ýok diýdi. Ene bar ene wagonlary şolar 3-4 adam bir wagon satyn alsalar uğradyp bolýar. Ene şeýdip şol adam kömek etdi. Bilemek baň şuň kun öwedaga ýokmy? Olama baýatlardan. Ýöne şonu wezipesinden aýyrdy ýanky. Hudaý uly, işan uly ýankyna şol oturan. Näme üçin?
Sebäp men atılıp çıkıp gaýdymdan soň jaýma bararlylar elimde. Şol çağılan adyna goýulanja pul barda, olaň öýlerini şo öýde towuk jüýjü saklap, şo yumurtka satyp, şonuň kazananja bäşaýyny özüňize ulalaňyza gerek bolar diýip her ay akydyp Sberbankda goýdur. 10 manatmy, 20 manatmy şo döwrüň pulu bilen. Ýöne ýygnanypdy aýbay. Şoňa çel almaga dagançylyk girdi. Ve çağılan ýalanyş çykdy o taýdan. Çäňmi? Jaýma elimden aldyr. Men şuňkuny aýtmaly bolýanna. Ilkinci, ay maňa ol zulüm etdiler, pulum etdiler diye men ýön dilime getirmedim şunu söýünler. Bargyň ýerine barla. Baramyzda barlarsın, men seretçegem de. Kim näme etdi? Şol öýden ýeke çykaryp bilen zadym, ejem bilen aýarlygymyň ýerde urşan dokan ýekeje halasy. Men aýtdym, maňa başy mülkü nämesin alýan bolsa niýat erine çyrşady. Ýöne şo halyny diýdim, gaýrat edin de çykaryň diýdim. Ine şonu şol ýanky Abaýew Toýmuradyň kantem ýemede işleýän garynnaşy öwel Abaýew şol çykarýar. Şol Halmuradyň şol harasyny urudypdyň diýip wezipesinden aýrýarlar şol ýerde. Ine bilen edýän iş. Ine kanterim uratmalylar. Men size bir ol 93-nji 94-nji ýylyň gürrüňlerini aýdyp watandaşlar. Ine şolaň hemmejigini ahly mafiýa strukturasynyň üstünde duran, ine şu ekranda haky duran Hudaý uly janyny. Ine bitdi nämetdir. Ine bitdi Puhanowyň bir emesi bajasy ýa-da iki aýarlagyny öýlense, iki ýigit onu bir-birine baja diýerlerdi. Bilemek beýleki ýerlerinde Türkmenistan näme. Ýöne şu biz tarapda Balkanyna baja diýerler. Ine şu Puhanowyň bajasy Gazynyk raýonynyň ýa Gazynyk etrabynyň hakimi. Puhanowyň dogan oglany ol Abaýew, onuň familiýasy Abaýew, ol ýemedi. Balkan welaýatynyň Magarif bölüminiň başlygy, ýani ilim bilim boýunça başlygy. Muny olaryň oturup öz aralaryny sowda satyk gürrüňlerini edýändirler-de. Şonuň bular barada da ene Aşgabada habar ýetirip oturan diňe ene şol Hudaý uly şanyny. Ol ýankyny bassalar. Şu Magarif takysyny, Abaýew maňam özüni wezipesinden aýyrdylar. Şu Hudaý ulyň eden danoslary boýunça Recep Mehmet Puhanow wezipesinden aýyrdylar. Özünim şol gumda diýerleriniň arasynda şo barlamak eden kellesini çaýga süsürip öldürdiler. Ene vesselam. Ol kidi beýdik gitdi. Enne näme boldy? Ýydy. Barda bizden gyzlar botyň öýdüçi. Ýa aýtdym. Ene Abaýew Toýmurady näme etdiler? Neresi şol ýürek. Şonu täzeden şol ölüp giden adamyň adyny dikeltmek üçin men şonu gozap otyn. Başga hiç zat ýok bu taýda. Sebäp ol adamyň ölümine sebep bolan adamlar bardy. Ol entek ýaşap görmän, men ýaşap görmän, näme üçin Toýmurat neresi ýaşamarlar? Menden bir 2-3 ýaş ulardyr. Şonu şol şu eden hyzmatlaryny bilýär. Şoňa garşysyna oýnalan oýnan bilýär. Edilen hyýanatan bilýär. Şonu içine sygdyryp bilmän neresi öýün çykman öldü. Ene men bilýän zat. Men habarlaşdym ol adam bilen. Ölmek edi. Onu beýdip ýok etdi. Ene soňra menden soňra hakim bolan bir men klassdaşym ol näme? Ýa-da Döwlet Sahatow diýe familiýasy Muhammed. Ine onam tiresi nohurlar Döwlet Sahatow boldy. Onam wezipesinden aýyrmal her zat edip. Ene ýogsa niýat garşy giden adamym da näme diýseler ýumuşaglany edip ber ýöne oğlum çemçe yapışsa ağda yağzaryandır da indi şol iýatyny köprük görüp beni munam turmaya bastırdylar. Ne Hudaý uly oýnap beren oýun.
Olam türmede şol çörök diýip ne şol ýa içinden tutup ölenini hana eýrarly türkmen oğlanı aýdyp berdi olunky eden çykyşlarynyň birini. Ene beýigidine mutbaly beýle. Nebit dağdaky giden ýa-ni ýol başlaryň sany sajagy ýok ýa Balkandan aýrylan. Indi gelin bir dağda seredelim. Dünýäniň küçükşyny saparaga iklim faýdýar da bilen üçin ýa ol adam diýe kaşew esmertni ýaly hemme kişi öllü gitti tutully basyldy şo döwrüň ýol başlary bir ýeközi zompa ýaşap berdi. Nähil hyzmatlar üçin şuňa el urulmady diýär. Gaty dogry aýdýar sapara. Şol 90-njy ýylyň ýol başçylarynyň hiç kim ýok Türkmenistanyň içinde. Hemme jon gumagardy hökümet. Üwäp Masarowkadan geçirdi ýa. Ýöne şolong üçin diňe diýeri gezip bereni ýa ene şol 200 gamaýalyk bolup hyzmat edip beren baryny daşary işler ministri Raşid Meredow. Bir şol bar. Niýatyň döwrünün ýol başçy türmäge basylman diýeri gezip beren bir mene Hudaý ol işan bolýar bar. Näme hyzmatyň bar sen Hudaý ol? Indi men sana ýüzlenýän şutaýdy. Her tüýüňe bir adam satdyň sen. Indi şu gün halk biler sen kimdiň. Men bu gurrunlary ýurda baran diýjekdim. Başta men ganym sarkırdanyň üçin sesim çykarmaýyn bolýa şol Gyllarbadan halkynyň hatyrasyny parahada oturan halkyň arasyny bir haramzadan eden işini aýdyp halkyň aldyna alartmaýyn. Görýän boly sen entek ol hökümetiň hyzmatyna şuň kugnam sen bir pagonsy polkownik mi general mi KGB men düşünüp bilemem. Sen kime hyzmat edip ber? Nähil hyzmat edýän ýa kimler bilen işleýän hany görkezip dururdy. Sen ak girse de anırmadı hayvan ne bağışla men sana şonu aýdyn. Kızlar batly bolbaýdy ýa-ni men sen ýigren aýtdygymda. Sen jedan şakarsyň ýöne ölme. Sen men ölüm dileýänsiň boly ýöne men sana saglyk dileýän. Şu baryan çak. Ondan şu halkyň öňüne çykyp ene şu ýoga denilen adamlar bar olar onlar çadyr. Ýa-ni oblast boýunça welayet boýunça. Şolaň ýerine galan çağalary bar. Yetişen aktıkları var, belki çoğuluklarım vardır. Sen şolun ömünne, ilkinci nöbetde kelle yalanışlap cevap verersin. Nirelere gümettin bilen atalarını. Näme üçin? Näme üçin ala böyle sen tiran ya sen tokumun yaşamalılar battı. Galan adam däl mi? Sen ýaly tira para, men diňe 1 milyon adynam tutjak. Sen ikincisi, ya sen birincisi ol ikincisi. Oň eden tek jenaýatlary tenkiden azar bolýar, onu maňlaýyny ýüzüne dikilmeli wagty gelir. Olan tek ýaşamaly senem. Ölme, haýşa diýen. Ölmejek bol, halk senden tek jogap sorar. Menim barp jogap beren. Men jogapdan aşanadım däl. Sen ýalan sözler wagtyň Hudaý, göz görteli. Aýda maňa diýe ornmasar bolup geldi. Wahy. Sen näme üçin ornmasar edilenini bilýärmi? Niýaz sen getirdi, aýtdy halmyra da ýeň örer ýarlar şäher güllap ösüp otdy, halk mundan arazy pikir etdik. Bu barar boly halk ene aşygynyň köçe çykyp 3 günden ene halka aşlygyny köçe çykar, bilen barar bolup muň deputatlygyny elinden alar. Bolly şu güllenip soňam ene plan jenaýat edipsiň diýip türmäge basar, gutordy halmyradyň meselesi. Sen şo planla bilen emeden nebetdardan ýa-ni welayet strukturasynyň Gyllarbaty ýygyna geldi. Onum nädik geldiň? Onum aştaýdy halka düşünüreli. Gyllarbatda şäher bilen raýon ikisi aýratyn gurulma. Men şäherniň ýol başçysy, raýonyň ýol başçysy ýanşol aýnada reýsan bolupdy. Indi onu aýrýardy, niýaz ýerine getirip, ýa Hudaý golyny goýýa. Tamam diýe, şu ikisini birleşdirip şäher bilen raýony ne bir guram etmeli. Men aýyrmalylar. Sen soň öň ýanyna, şu bolmadyň öň ýanyna hana ştaýda häzir ýigitlerden haýşadan goýsun suraty ýokary sebädiň öňüne aşlyk çekip oturan. Gekaça pagullaryn. Ine awgust aýyna 91-nji ýyl. Näme üçin? Sebäp
Gökeçepen hemme çıkaran kanunlarını niyat boň töweregi gurrunsyz kabul etdi, özlerim kaçyp giden geldi. Men onu da aýtdym bu zatly barada. Gaýtalap oturmaýyn. Ine şondan soň ine menini aýrmal her zady. Şu şäher bilen raýon birikdirip ine soň başlyk wagtda ine 10 000 manatlyk rubluk ogurlyk edipdir dip ine ýüklesek ya kovlusyny bir topga tireye gatsak gitdi halmyrat. Olu şonu çyk bol. Şeýdi ben Hudaý golyny aňyrdan getirdiler. Şäher bilen raýon birikge diýdiler. Mene şäher sowietynyň başlyklygyny galym. Olum ýanky birikdirilen raýon sowietynyň başlygy boldy. Ýöne her birimiz öz işimizi edip men onu tabyn bolup on gapysyna hyzmat eden bir günden bir sagadan hyzmat eden halmyrat ýok. Ýöne bir kapıdan girip çıkýar, her bir adam öz etmeli işini diýär. Ol raýon bilen meşgul, men şäheriň işi bilen meşgul. Boldy ne şeýdi ben bir näse aýlap, ene şular ýa çekeliskliýärde diýişlemeli. Ol ýüzüme durup, ýa gel maňa hasabet ber, han aýdyp ber diýen adamlar, ýeňsede, näme etse ýeňsede. Şol ýeňseden sen çykyp, şol menini atan ýerden tapyp getiren şol. Oň men tarypyny aýdyp oturmaýyn, ne baramyzyny halkyň öňünde suwutda ölmesegine ýüzleşersen, suwut emetber edir 5 minutyň içinde. Şeň ol men sekretar şandal gapyda oturan ogy. Ogy şäher sowietynyň sekretary, men başlygy şäher sowietynyň olan sekretary, orunmazary diýmek şol. İş alyp barjysy. Ol ema arany kime sürtsen ýokary dip olar meni ýaşygyp görnükli aýnama diýsem halkynyň dip oýnan oýullarym. Şeň näme üçin onu şol men elimde näçerak diýen 20 golay ene görnükli gyýdelini işläp berdi. Näme üçin onu barada hiç tat ýokdy. Ala böyle şol getirip şol gyýdyň adyny tutýar. Sebäp şol gyýdyň gapdalyna siz dakdyňyz Hudaý goly. Ol narkomany gidi. Oňa da beren sözüňiz bar. Ol gyýdyň özü gelip maňa aglap aýtdy. Ejesin kakasynyň ýanynda. Sebäp el aýak persala goýup bolansoň bar öýüňe gitdim. Näme men ne şol narkoman meýit urdy diýär. Şu teriyaktan doyup uran ekenine gülşür. Bilen bardık boli. Öýüne barsa ene atasy diýdi, aý diýdi, olydy. Bizim oglumuz bilen emme diýdi, ýakalaşyp diýdi, gelmediyse diýdi, pyçaklaşypdyrlar diýdi. Bilen bar. Men onu aýtdym ene atasyna. Ya hasır diýdim. Belli sen edinde şo bilen gudogarnaşlyk meseleňiz bolsa çözüm. Men başga adam iş alyp, ýoksama, ana sut, ana ekspertize geçirin de ene gök ağını ana ekspertizden geçirin, oy çekmeli cezasyny çektirdi. Ol men orunmasarym bol, o nädip ol gök ağly ýüzi eli bilen nädip ol adamlary kabul etmeli, nädip duşup geçirmeli. Ene atasyna diýen sözüm şol. Bolly. Şondan soň ol oglany kazany örtdirlerde. Olam şo teriyakdan doýan wagty şol gyýday diýdi, ne ýanky şol men orunmasarym sekretar gyýdy. Ene diýär, maňa diýär, Hudaý goly aýtdy diýär. Adyna mı aýdyp berýär? Hudaý goly ýanky şu, şu oturur. Hudaý goly aýtdy, eger sen hal bana söýle öldürsen, şonu atsan, ine sana Aşgabatdan bedene 3 otogly jaý berýär, bolga maşin berýär, ýene de ine sana 50 000 rubl hasabyna goýýar. Bir günem türmede oturmarsın sen boş diýip. Şonu şu doýan wagtda aýdyp birine göçüp gidýär, arkaýyn bol, ne men şonu ataryn bol. Bollugy torda ikimiziň meselelerini çözülýär. Aglap ýanyma geldi, başlyk näme deldi. Ay men hiç adam etmedi. Ya sen şunun belli kullu ayrılış, öz işin bilen mi, yoksa işinden boşa da gittim, men o bilen özüm hasatlaşar mı? Aşağı görülünden son 3 günden geçene, yine gelip men kabinedimde attı. Hudaý goly, sana soru, sen näme bu? Kasas kıyamata galar ettin. Ya sen edip oturun cenayetin yazılı däldir, daşa yazılanýar. Kelläňi ýalaňaçlap halkyň öňünde jogap berersiň dip men şuny şeýle dymyp gezdim. Şeňmi? Sen ýaşy ölme. Sen diňe men öňümde däl, jogap bermeli olurça, ýüzlerçe, müňlerçe adamyň bardylar batda.
Ondan sen şu haram iyen pullun bağlığın var. Burnun sıkıp iqligan getirdip ine idine qaytarar. Nira gidan molay tapawdy kimin adyna yazan var. Ährisin dökersin orta. Kanun boýunça. Meňislegim boýunça da diňe kanun boýunça. Ona mene şutaýda diýen sana. Bilip koy, yaşa ölmesen ente. Ölüm senem idine ine şol ýok eden adamlaň garlyn çağlaryny sen hun tölemeli bolsun. Ona ne dersin? Gitjek ýerin ýok. Türkmenistan'a şular ýal kanun kabul ediljekdir. Men şonay deýindim şutaýda watandaşlar men şu gurruny bara şuň aýtmaly däl. Men bu gurruny bir döwür etmeli. Şol başda saparaga bilen gurrundaşlyga başlamadyň öň ýanyny başyndan geçenler aýtdym, ýokary sebede aýtdym, deputatlar aýtdym, kärdeşlerime aýtdym. Indi Kızlarbada gezekkelik ya şol welayet strukturasyny gezekkelenne ene betbagyçylyk halkymyzyň başyna iýinen zady. Ola mene Türkiýede bir günüň içinde ýa 2 günüň dowamyny onlar çağda mene arakdan zäherlenip öldü. Ondan sonra taýda men özüme şulara ýal karar berdim. Bir millete ýassatýr aýatdy menem ene başdan geçirilem gurrun berip otursam özüm için uslypda alip şo gurrunlary gara goýdum. Soňra bir gün dowam etdirerdi. Men şo taýda ýalňyşan eken watandaşlar aýtmaly ekenim hemme bolanlady şonu aýdyran bolsa Hudaý goly gireri deşik tapmady çykyş etmek aňyrda dursun. Ol ýekedär abi ul lokan bir tiren wekili. Şeň Kızlarbada. Şo tekelen içinde ulu tire bästan ulu tire bar bolsa biriniň wekili şol. Ýöne beýdidim ola oň ähli tire deşik günahkar diýdigim däl. Şoň inesi var. Murat diýip men bilen näçe bile gulluk etdi. Ýa-da aviasiýada men gulluk edendi. Ýigidin gülü şol. Şeňmi? Ýene bir inesi bardy. Ola ýurdun täzeledi. Şeýle ýumşak ýüz. Ýöne ene ýa-da Türkmen bir sözi bar da bir doňuzdan atdy dogor gara da diýär da ene şol. Ene Hudaý bolýar. Ene men ona hiç açan bağışlamayan o Toymurat neresen şu gözgüni harla yatıp öýünde men görüleşemde men maňa aýtdy da ýürek nalasyny. Men onsoňam ol mediatlaryň kakasyna çeldim men belet oglullukumdan şol hojagala baranda şol kesecek naharhanasy bardy. Olar şo günne kaýyl bolup ýaşan adam. O çağıran okutturdy, yetişdirdi. Ha mediatlar näme sen berin çöreňimedim Hudaý goly. Ha? Näme üçin bayramny ýatyrmada çüýretdiň sen? Näme üçin sen on körpesini eline yara tutturup akidip Hatice'ni attıryan? Ya onun arkamağını hakkını tutup sen cay verecektin, maşin verecektin. Ha, şu yerine mi aydın? Vatandaşlar, ben atılamdan sonra, şun yalan görürüm de Hudaý goly. Atılamdan sonra onu tut yalırdı. Sonra onu nerede saklananı belli der, sonra boşadık koyuverýärler. Näme üçin boşadyýarlar? Ha? Niyasın gönül permanı bilen boşadyýarlar. Ine ýeke adam Türkmenistanyna 13 ýarym ýyl iş kesýär şunu Balkan welayet Suudi öz karary bilen. Şu meni atan üçin 13 ýyl 6 ay iş kesýär. Sen Hudaý goly. Onu sen näme üçin barıp kim sana hukuk berdi birinciden ýokary sebede barıp meni günahkarlama. Dinle haydi kulağım bilen dinleyen bolsa. Sen şu gapyň içine girmäge sana propos gerek. Mihman hökmünni. Sen bolsa şu taýda münwere çykyp meni garalawjy hökmüne çykyş edýän. Şu sen agdyndan eşdilen sözler bilenim ene ýokary sebet ýa meclis karar çykarýar. Halmurat Söýünow ýa bir deputatlykdan mahrum etmeli. Ey heýwanyň tede gaýry. Sen kim maňa beýle karar çykardyrçy? Ya sen deputatları yüzlenirçi. Ha? Kanun mara devlette. Dine devletin baş prokuroru men marada yüz tutup meclise ähli bolan zatları her bir deputatın eline gowşurmaly. Ine şu deputat ine edeniş ine netijesi ine şu haýyşlerini de yüz tut ýatyp. Görkäz şu buna çöl şu kağıt okan adam barmy? Hudaý goly. Sen ne yüzüne barıp şu taýda utanman çykyş edýän ay ine şu taýda näme diýär? Türkmen
zorluk edipdir onu diye, ol ýigidem diye türkmençilik edip şunu atıpdyr diye. Hudaý öyle. Sen näme onu atan atmy? Sen eden jenaýatyň bütün halk görüp otyr. Ha? Sen özüňden 25 ýaş kişi gelin bilen o bolmazsa bolup böň şäheriň içinde o bu taýda türkmençilik hiç kimeden atma, agasy ýok, milise eline de pistolet näme şol sen gelip ataýmady, türkmençilik edilýän bolsa ýagdalar batda bar bolsa. Ondan sen ne ýüzüne barıp o taýda münwere çykyp ine şu maral taýdan bozuk duýbaý. Sen özüňe bir serede aýna bakdy ilk başda. Şu kızlar batda sen aýalyňdan maşa hemme kişi bilýär sen kimdiňi. Ya nahil adamdyň, ya bankda nahil işlerdiň. Ol ortaýa çykyp giden, ol ýa sen ullanyp beren orta aýallaryň hemmesini getirer bizine wagtyny. Gitjek yerler ýok. Garram bolsa aýtmaly bol. Täp olar sen bankyň üstü bilen akidençe pullary emlaklar bar. Ya hemmesi ölükde aýndyran bolan. Ya bank saklan miliseler bilen atmy. Şaýat gatkandyr. Ine watandaşlar o taap çıkan olup ay ine plan men suudum prokurorum Hudaýaly işan olyp däl. Ya şol kakeläni şumal o tak ýaýradyp beren o düňkü çörege çötçü garynja böçe diýip berirler. O döwürde olar doglanlygy bellidir. Ente bu adamdan geçen ýoluny geçin, ondan soňra agdyňyzy aşgatyklarsyň. Ýöne bir zat aýdaýyn şutaýdy. Kanun şeýle diýär. Agdyňyzdan çykan her bir söze jogap bersiňiz. Şu her bir söz öz garşyňyzy işler eger bir kanun bolup çykdy, ýa töhmet bolup çykdy. Ine şol. Diýen sözüňizde gaty üns berin, hemmejikler ana mi iki gulluk ýazyp oturan. Şol sany menim hem diýen zatym. Egerdi şu aýdylarlaryň içinde Hudaýaly işan olyp bardy. Ýekeji aýda nä dogry ýa nä takyk verdim bar bolsa, ine ýurda barymda menem jenaýata çekiljegim biri. Ha? Hey. Ine şu mal öýdüňizi opozisiýa näme olby diýip atlanyp berildi. Näme üçin? Ýeke gedek lüstrasiýa bardy gurrun edeňde. Näme üçin şu lüstrasiýany kabul etmeli, ýeke ýerde pysgyran ýeriňe diýip. Täp ýen pohuňyzy bilýäňiz, kime hyzmat edýäňizi bilýän. Halka siz bir gün anlarsyňyz, iki gün anlarsyňyz, üçüncü gün halk oýanan gün edil yer bilen ýoksan eder hemmäňiz. Men siziň adyňyzdan tutjak garşytaýdy. Siz manasik täle, at tutular. Edip oturan işiniz Jenaýat kodeksiň 4-5 maddasyna birden awat geldi. Pikir etmäň. Ay bile aglymyza geleni diýdik bola bular ýatdan çykar ýa iki san garry ölüp giderdi. Ýok. Biz baýdagy ýam ýaşlara geçirdik. Sizden jogap sorajak adam kän rente duruverin. Indi Hudaýaly sene mesitdiň öz taryhyny. Şoň üçin näme ýalyn bar bolsa, hani ben mensudyna Ýewropa sudyna men senden sutlaşma taýýar. Ýöne sen halkdan şol açlyk ýyllaryny, horluk ýyllaryny, halkyň e-mail zadyny ogurlap, ýeňseden Abdalafgaňa şagynyň başga ýerlerde satanyny ýyklygan burnuňdan geler. Onu men sana söz berýän. Men diýip bolmasam hana alyp gitjek adamlar bar bilýşi. Bilen mi kolluğumu işläp ber. Bilen men ine şaýatlyk çykyşym diýip kabul etsinde arhivde goýum. Eger maňa ýurda barmak meýser etmese, ine şo bor. Ýöne sen ýaşa Hudaýaly ölme. Jogap bermeli adamlaryň bar. Oň çağalaryň, nebereleriniň öňünde. Ine men ýazgymam indi sen eden pohlu çykyşyň ýaly. Indi men ýazgymam diňläp görsen halk onun özüne netije çıkarır. Yani adalet yekedir. Ol sen kimdir, ol men kimdir. Ol ortada duranlar. Yani ortada näme ýatyr? Oturdu oýlan. Şem oturdu oýlan. Sen ol ýokary sebede baryp çykyş edip, ay men beýtdim. Sen kim otada baryp çykyş etme? Hakyň, hukugyň barmy sen? Heýwan, men sana şey diýýär. Sen insanam der. Ýöne ýaşa ölme Hudaýaly. Hemen şol Allah'da ne diýendiler. Bir baryan çak ölme. Son halk karar çıkarır sana näme diýjegin, näme etjegin. Sen öz bütün tohumyň ýüzüne gara çekdiň, özüňe hiç. Kızlar badyn parahat
agdy bir oturan milletini lerdana getiren deýýus sen. Yurtda bir mafia bar bolsa, şu Türkmenistanyň oýuny, Balkan welaýatyny senden başga mafia ýok. Sen gülýaly adamlar, gülýaly ýorbaşçylar ýere sokdun. Ýok etdin. Diňe şol öz bähwidiň üçin ýa öz çürük tohumyň bähwidi üçin. Sen ol Niyazdan ýa-da Gurbanoğlu'ndan enaý ýeriň ýok. Şeňmi? Men ol suwtda saňa subut ederim. Ýöne sen öýem 2 ýyllap käkelä botyň, men şu aýdyp bolýança bir için boş otsun, men arkaýyn otyn. Maňa çekinere, utanara hiç zat ýok. Sana jogap çykmary. Entep öňde kelläň ýalaňyşlap. Yüzler sadım üçin jogap berersin. Şogullara yetmek üçin sen ýaşa, ölme, yet şuta. Barmy? Ene men sana şonu arzu edýän. Bor watandaşlar wagtyňyzy kän alyp, görüň seredin oň çykışlaryny deňeşdiriň. Galym zadyň wagt çözer ýurda baraly. Ondan soň hemme zady çözülýär. O bular bärde daşyny kim näme wakyllady. Bular hemmejiginiň kantory bir nerden hakalyan bolsa, nerden heştegalyan bolsa, ýöne bilip goýun. Her bir aýdylan sözüň jogapkärçiligi bardyr. Her bir adam üçin. Demokratiya ol agzy boşluk däl. Demokratiya sen birinciden garşydaşyny hormatsylyk bilen jogap ber. İkinciden sen eden işine jogap ber. Üçüncüden eden jenaýatyna da jogap berersin. Ene siz näme edip oturýarsyňyz şugun kun? Ene hasabaty bardyr. Hasap maşyny işläp dur. Mun şeýraly neresäýdik gitdi şahyr. Şol maşyn işläp oty. Ondan bile geçdi, bizden aňryk geçer gider bar. Arkaýyn bol. Hasapda zat ýok bu dünýede. Hudaý ol senem kelläň ýalaňaçlap jogap berjek günüňi bilen Allah Taala ýetirsin şogullar. Watandaşlar sag bolun, sag oturuň diňläniňiz üçin emmäňiziň öýüňde saglyk.